Ayının sadalığı. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda bir mikir tilki birinin mülk yerine barmağı yüreğine döpdür. Aslında oň niyeti mülk yere barıp aylanyp gaýtmak däl, şol yerde garnyny doýurmak eken. Mikir tilki mülk yerde satyjy keşbine girip, towuklara ardan bahadan yumurtka salynýan sebet satmakçy eken. Tilki yumurtka satan wagty towuklaryň iň gowsuny saýlamakçy eken. Mikir tilki garawullaryň ananjaň ite, "Seňem paýyň berjek" diýip alýar we mülke girýär. Şeýlelikde it tilkini öz eli bilen towuklaryň ýanyna getirýär. Eger it tilkiniň bu hilesini bilen bolsady, oň merkini bererdi. Yeri ondan soň näme bolýaka? Mikir tilki ýene nähili hileler meýilleşdirýärkä? Gelin ertekiniň ýzyna bilelikde diňläliň. Ýanky tilki hilelik bilen towuklara: "Bu sebetler siziň yumurtkalaryňyzy aşy sowukdan we aşy gyzgyn howadan gorar. Ananmasaňyz sebedi bulanyp göräýin. Egerde yumurtkalaryňyzy bu sebediň içine goýsaňyz, jüýje çykarmak üçin üstüne oturmagam gerek däl" diýipdir. Towuklar ilki wada tilkiniň aýdanlaryna üns bermediler. Emma towuklar tilkidäki bu sypaýlygy görüp, oň aýdanlaryna onandylar. Tovuklaryň içinden bir tilki bilen alalaşdy. Aradan bir neçe wagt geçdi. Towuklarda hiç hile pul galmady. Bu ýagdaýa seredip duran ördek tilkiň bu hilesini derrew aňypdyr. Soňra ördek ony garawul ite habar beripdir. Tilkiň bolsa bolýan zatlardan habary ýokdy. Ol tovuklary özüne inandyryp zatlaryny satmak bilen gümrady. Item bularyň satyşlaryny görmek üçin olaryň ýanyna geldi. Itin gelýänini görüp tilki gorkujundan derlep başlapdyr. It bildirmän tilkiniň guyrugundan wasýa, ördek muňa gülüpdir. Tilki bolsa elewrep durmuş. Şol wagt it tilkiniň üstüne topulýar. Tilki zordan gaçyp gutulupdyr. Oň bedennäki yaralardan ýaňa enam jany agyrýady. Bu wakadan soň tilki itten ar almagy ýüregine döpdir. "Wah, men bir aman galayyn, muň hasabyny itten sorarym. Bu hile amala aşmasa hem başga ýol gözler. Şu sada onanjaň aýyny bir ýandyryp bilsem gaty bolar." Aradan bir neçe gün geçdi. Tilkem sagally. Şondan soň tilki sada aýyny razy etmegiň külkülüne düşdi. Tilki bir gün şol aýynyň ýaşaýan ýerini tapýar. Ol uçup diýen ýaly aýyň ýanyna barypdyr. Tilki ýene süýji görläp başlapdyr. Bilbiller oň süýji diline haýran galar eken. "Aýday, aýlaň arasynda sizden gowsy ýok. Siz ören, akylly, hemde batyr. Şöhratyňyz bütün tokoýa belli. Bular ýaly hizmet hormaty öň hiç kimden görmedik aýy daş döwrüne seredýär. Soňra bolsa aýy özüni dünýäniň iň akylly aýysy diýip hasap edipdir. Aýy, aýtba galy tilki gardaş, menden näme Ýerine getirer. Eger güýjüm yetmese, aklymyz bilen bir çäresini tapar. Howa, men seni diňleýän." Şonda tilki: "Wah aýday, sizde bir iş buyurup bolarmy? Men diňe şu ýakynaky bir mülküň bardan aýtmaga geldim. Indi size ýer ýaly zat gözläp ýörmek gerek gel. Bu mülke keşbini üýtgedip arkaýyn giri bermeli. O ýerde tokoýuň iň semiz goýunlary, keçleri barmyşyn." Aýy: "He, diýmek şeýle-de. Eger aýdanlaryň dogry bolsa tilki, senem öz paýyň alarsyň. Beýle bolsa, keşbimizi üýtgetmek üçin ulanjak eşiklerimiz nerden tapar?" Şeýdip aýy bilen tilki öz arasynda düşünşipdir. Tilki bilen aýy hemme zady ýerbe ýer edip goýupdyr. Aýdanlaryna ikisi hem iti owy ýenşek eken. Ahyry garaşylýan günem gelip ýetdi. Tilki garawullyk etmäge başlaýar.
Ay bolsa mülke tarap yola rowana bolýar. Tilki bilen aýynyň mülk ýerdäki bolup geçen taýýarlykdan habary ýokdy. Mülkdäkiler keşfini ütkeden aýyny derrew tanapdyrlar. Ay tilkiň öwredişýäli süýji görlemäge başlapdyr. Wah mülkdäkiler öňe bu sözlerden doýgan eken. Asalymdan soň daş töwerek haýwanlardan bolupdyr. Ay bolsa haýsyna zeretjäni bilen okdy. Soňra bütün haýwanlar daş töwerege dargapdyr. Ýanky ay: "Sewdadan ýadap ara kesmäge çykdyňyz öýdän. Menem ertirden bäri gepläp ýadadym. Azraň oturup diňjim miralayyn. Entäk köp zatçagy satjakmyn. Goýunlar we geçiler üçin gowy harytlanmama." Itaýynyň bolup ýörşine gülüp: "Geçen gedegem bir satyjy geldi. Emma gynansagam ol izine eli boş gaýtdy. Oň öreýän gowy sebetleri bardy. Hiç ýerini satyp bilmeýän izine gitdi. Terat gardaş, sen gowy harytlanma. Emma meňem saňa gowy öwtni tigatlanma." Şondan soň ýanky aýy: "Ýakynrak süýşde aýdyber, it dost." It bolsa: "Käwat hemme eden pikirin başa barmaýan wagt hem bolýandyr. Biziň geçen gezek satyjymyz da tilki eken. Eşege altyn eger goýsaňam eşek eşekligine galar diýilýändir. Tilki eşik geýdim diýip satyjym kam diýip pikir etdi." Ay: "Ýeri soň näme boldy? Biz tilkini derrew tanadyk. Oň şu wagt diýerligem näme belli? Saňa bir zat aýtjak. Inanma her dostuňa, samandy har deriňe." Ay bu gürrümlerden soň özüniň tanalanmagyny bilipdir. Ay gaçmak üçin iň gysga ýoly gözläp başlapdyr. Ol kem satmaga getiren zatlaryny goýup gaçyp barýarka şeýle diýipdir: "Bu maňa sapak bolsun. Inniki gedek tilkiniň hilesine düşen ajan ýumurtka bolsun. It dostum, sen daýhana haýyş et. Meni atmasyn. Meninni gaýdyp bu ýerlere gelmerim." It aýyny kowalap barýarka şeýle diýipdir: "Bar git armydan gowsuny ýmäge. Biziň goýun geçlerimiz saňa görä däller. Mekir tilkä bolsa salam aýtmagy unutma. Sen eliňdäkileriň gadyryny bil. Inni gaýdyp biziň mülkimize göz gyzdyrma."